Atawatan TV YouTube kanalyny tomoshaçylary, biz sizlere wajyp bir habar getirmek üçin şu ýazyny etýäs. Biz häzir şu ýazyny Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Florida ştatynyň Miami şäherine etýäs. Biz Atawatan dünýäde atly gepleşikleri ýagatmak üçin şu şähere geldik. Biz otelimiziň biznes üçin ýürütip otabolmagy üçin lobbysyny etýäs. Lobbysyny edilmek üçin hem ýazyp etýän wagtymyzdan arkamyzdan adamlar geçipdiler. Köçeden maşinler geçipdiler, ýa-da aýdym sesler gelipdiler. İlki bilenim şu şertler için ötünç dileyet. Bizim için esas şert giyim, gecimiz, ýa şertleme, montaj, ýa beýlekatlar däl şu habary size getirmek. Indi habar näme? Habar halkara uçar gatnaşmalary, ýani adaty reýsler diýilip aýtyp biljemiz uçar gatnaşmalarynyň ikinji tapyry başlaýar. Ýani bilýäňiz, siz birinji tapyryny Dubai we Kazan ugruna hepde birgelik adat uçar gatnaşmalary ýoly oýlanmasa, ikinji tapyryny Kazana we Dubai urun hepde birgelik bolan adat uçar gatnaşmalary hepde dikkat çykýar. Şeýle hem ýene iki tane ugru goşulýar. Olar bolsa, ine Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäheri, şeýle hem Germaniýanyň Frankfurt şäheri. Ine şeýlelikde ikinji tapyryny 4 tane ugru adat uçar gatnaşmalary dowam etýär. Indi sorulacak sorulardan biri bolsa İstanbul'a haçan bolýar. Indi bular barada İstanbul'a ýakynda garaşýar. Indi bular barada habarmady. Esasen ikinji tapyryna manaşy habarmady. Ertesi bizim oglanlarymyz, gyýdamyz. Bärde şu wagt akşam üstü bärde garaň düşüp barýar. Ýurdumyzda bolsa daňdan hep bolsa ýerden oglanlarymyz, gyýdamyz bular barada jekme-jeklerin Atawatan Türkmenistan saýtyna, Instagram hesabyna we Atawatan TV YouTube kanalymyza ýürütde habarlary, videolary çekip berýärler. Indi biz ýa-ni başda belek geçmeli Atawatan dünýäde atly online seýat gepleşigi ýagatmak üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna biz Washington DC şäherinden başladyk. Amerikanyň paýtagty indi şondan bärik Miami şäherine geldik. Bundan bäri Kaliforniýa tarapy hep bolsa ýolumyz dowam etjek. Indi bu ýazgylarymyzda da bizim Atawatan danışmanlyk LTD ýani İstanbul şäherine ýerleşen türkmen taliplerine, Türkiýede bilim almak isteyen türkmen taliplerine maksat hyzmatlaryny berýän we Türkiýede terjime hyzmatlaryny berýän Atawatan danışmanlyk limited şirketi, şeýle hem makul hyzmat terjime merkezi, şolaryň sponsorlugyny biz şäherlere etýäs. Indi ýöne ýankarak bu ýazgylarymyzy etip beren wagtymyzda da näçe wajyp habar ýazýar, bizim tomoşaçylarymyza gyzygyny ýetirmek üçin şertleriň ýagdaýlary şeýrek bolsa hem bir şey videolarny etmeli makul bildik. Ýani kaçmaýarlar, saýtymyzda oglanlarymyz, gyýdamyz bu barada habarlara moýarlar, video habarlara moýarlar. Ine täze jemlesek, halkara uçar gatnaşmalary, ýani adat halkara uçar gatnaşmalarynyň ikinji tapyry başlaýar. Ikinji tapyryna da ýani kaçmaýarlar Dubai we Kazana hepde bir urun iki çykýar. Şeýle hem täze ur Moskwa we Frankfurt goşulýar. Türk bilen manaşy habaram ýygyňy garaşýar. Bunun hep bolsa Türkiýanyň başlamasyna garaşylýar. O barada da haçan maşaja bilen manaşydan habara aýratyn ýetirýär. Şunu bilen bir gysalyk video habarmady size ýetirýär. Häzirlikçe hoş, sag